مولى النعم هادي الأمم. Akıl bilen ilim bahsleşip ikisi cedelleşýärler. Ilim aýdýa men ýokarda durun diýe. Akıl aýdýa men ýokarda durun. Şunun mubahasasyny kitaplar ýazypdyrlar. İlmul alim ve aklul aqil ihtelefa men zellezî minha qad ahraza şerefa. Ilim bilen akıl ikisi ihtilaf tapdy, davalaşdylar. Kim Hudaýyň ýanyna şerefi var? فالعلم قال أنا أحرزت غايته والعقل قال أنا الرحمن بي أرفع. İlm aytdy men şerafatın hemmesini men gawayanlaryndydy. Akıl turba aytdy men gawayanlaryn, çünkü Hudaýy men bilen tanynly. Akıl bolmasa Hudaýy da tanyjak däldi. Fafsahal ilmi ifsahan ve qala leh beyyinallahu fi furqanihi tesafa. Ilim turdu da aytdy, pesih gep bilen geplep, biziň haýsy birimizi Hudaý Taala özüni syfatlaýar. Hudaý Taala Kur'an'da akıllı sıfatlayamy özüni, ya alim diýip sıfatlayamy. Hudaý Kur'an'ı özüni sıfatlanna akıllı diýip sıfatlamay, alim diýär. Alimul gaybi ve semawat vel ard. Ya alimul gaybi ve şehada. Alimun bizâtis sudur. İnaşşıdâdi eşdenne فبان للعقل أن العلم سيده فقبل العقل رأس العلم وانصرف. Şiirde gördü akıl mahkum molli, turdu da ilmin kellesinden oğuşadı, başladı deyip insiraf edip gitti. Bes insana şeref ilimdir. İlim ha erkek adamda olsun, ha hatında olsun. İnsanın şerefi.